Salam mehriban dostlar. Salam mehriban tomoşaçylar. Gahrman arka dağlı gahrman serdarly yurdumuzda sizin her biriňize şatlyk, şowkun, jan taglyk agzybirlik arzu edýär. Ine bugünüm asuda watanymyzda gahrman arka dağly gahrman serdarymyň saýytyny diýsen bir garaşylýan ajaýyp bayramçylyklaryň biri halkara Dinanlar günü. Elbette bir de tomuş edýän ähli dinanlamady, uyarlamady, jeýlemedi, tüýsürekden mähirli utlaýar. Indi Dinanlar gününe eýän tomoşaçylarym aňan bolsa gerek, bugünkü mihmanlarymyzam Dinanlardan ibarat. Dinanlar. O dinanlarıma üýt köşük. Öýden diýişin gün sözüň dolumy aslında men pikimçe gyjak gelenlerler ha. Şeýdi sebäbini düşünür da näçe. Sebäbim öňki bir ýene bir belli proýektimizde bir instabatla şo para gelipdi. Bir ýere utulup gitdi. Men utmaly. Olur tomoşaçylaryň önünde 100% uruşmasalarym şo taýdaky energiýa şeýle bir dipginli çekilişli geçip. Olaň esasen biriň utulmagyna patpeşikleri sebäp boldy da. Patpeşiksiz men özüm utornyp geldi da. Bu gede utulup gitdi. Şolaň özleri haýsy geldi. Bu gede utulup gitdi näme? 10 ýyl bolmaýar. Indi kimligini bir aýdarlar. 10 ýyl bolmaýar, utulup gitmeýär. Ol men komandamda. Menki utdy. Şu ýerden peçat tak diýär. Bu barabar bolar. Sebäbi inniki çağırjak, ýani men komandamdaky bätleşmez gözel zenanymyz. Onu gelýär, baran ýere mi amor mi ýetip turda. Mi amor. Sebäbi aýlara bugün bizde mehmançylykda. Aýlara bayram kutly bolsun, gel. Geç. Tolem. Hoşbulduk. Ýama toýra Ýa taýyndyr. Oklar artykmajy bilen hemme ýerine. Indi ýamaňyň bolsaňyz gerek istabatly aýlara Güläle Gulmuradowa doganmaz bilen batylyny geçiripdi. Bu gedek ýene-de batyl üçin bir garşylaýan Güläle Gulmuradowa. Hoş gördük. Özünün eýjejikligine garamazdan bugünkü gün Zynlyň okudýarmy? İçindeki. Yok, içindeki diýäni, içindeki. İçindeki, İçindeki zwerni, oduny alylar. Biz sizi gutlaýas tüýsüregimizden. Bugünkü bayramçylyk gününe sizi bäsleşdirip bir öýkeleşme üçin çağırmadyk. Ýöne o bäsleşdirip bara öz arymyzy aljap bolak. Oglanyň adyndan. Näme üçin genelniň bayramçylygy ady biziň bayramçylygymyz ýok. Bara ne? Ýok. Haçan? Jorap bayramçylykmy? Bizdarat bayramçylyk. Ey bolýa. Hoş gördük. Ada kany tanışmy? Gepleşim bilen. Hene görmädiňmi? Men hiç ýeli görmedim. O da Yürü Güläle. Onda bu gepleşimizin ýeňjisi Güläle Gulmuradowa diýär. Aýlara görmädim. Bu edek men gorkamak sebäp men komandamda Gowunç Melay. Ýene men kömek edip bilýärler. O şeýle. Hemme da men diňe patskaç edip bilýär. Ona bir alt çykan onu. Ekip boldy. Onda näme? Indirik ýerine aýdaly gepleşimizin başynda bular bäsleşerler. O 5 tane şert boýunça edil öňköňkülük hiç ýyl mesele ýok. Ýekece mesele utulun bir şerti berza etmeli. Gowunç näme şert? O şertim utulun adam bir de iki tane hödürler kim utursa birine gatnaşyp tanap ýören ýyldyrlarymyň atlary, birine de şolary öwýän, şonu gowurjy sözler bar. Utulan adam, şol adama soňky Instagramdaky publikasiýasyna, lentasyna şo sözi ýazmaly. Ol gowy sözlerim seni göresim gelen. We şoňa men de. Kendinim bir medem aýdym şolar. Sen kliplaňy göremde meniň davlenýam galýa. Ya da ne? Meduz. Meduz var. Legendarny komentarý Meduz. Legendarny akkauntda açylypdyr şoňa. Şonu bir jaý däýmeli, utulan adam şonu edäýmeli. Ay bolupdy 8-nji martdan soň ýene disler gelýär. Ay, siz öwrenişdiňiz bu qanday? Rady dämi? Radymy? Rady. Bolly. Onna? Najes Güläle utular. Najes. Net. Birinçi şertte tomoş edelim. Gelin tomoş edýär. Ünsüme ekranna. Sina, suw ýodasy. Gatnaşyjy suwlugagy storyň üstüne taýdyryp, bellinen nokada ýetirmeli. Sinadan geçmek üçin storyň üstüne diňe bir suwluk galmaly. Aňardan tipdir ýa. Şeýle de bolanok, şeýle de bolanok. Dolu diňe dolu ýermeli. Şala çyksa da ýany. Üflej berdin. Bir mint üfle wagt dolu goýupdyrlar da. Bir mint wagt. Gyýlar. Düşündiňizmi? Düşündim. Soraglar.
Yok. Bir minut wagtyny ýöne. Yekice bir girmeli. Bir sorak wada ýöne. Aha. Kim birinji başlaýar? Men Bu işe başlaýan. Bu işini däp boýunça şariklandy bar. Ha. Täze Men paýda. добровольно girecektim ha. Yok. bolýa onda. Yok Biz yok. arkayı Bäde görürüz. Belki gülälek bu kadar. Ak birinji başlaýar. Ak men. Ak birinji başlaýar. Şu taraf toşna ak intuitsiya amaydı. Dur ak taýlamaly däl sen o. Ha sayılmalı. O ak harin taýlamaly. Ha onu duralım. Gülälek. Aýsy. Şıdırlay. Şu sarı diýen ha. Haydi. Ha. Sarı diýen. Berekella. Bir başlaýar. Men Ýene Ben niye добровольно herkese uç girecektim. basıyor? Ya Ya, bunu birinci. aytda başı. Birinci bir aşlaýar, birinci mutýas. Şu ýerge de geçmege gaýşy Kim diýär. köp koy toş otya değil mi? Bir goýmaly. Dine bir saniye sekundtu. Bir ellemeli bu. Da bizim ýürüti jadyly owazymyz bar. Taýyl boluň diýär, 1-2-3 tedeşde. Bu edip tede çykýar. Şondan soň başlaýar. Bir minutun dowamyna şu göňün içinde duruk boldy. Men näme edeceğimi bilemok ýöne. Zımanda şu taýdan tut aşağı. Ýerin kadar tiretmedi. Ne dinleýän kadar aýtdy? Dinleýän. Aşağı tutar. Aşağı kıydın. Gidýär işte. Böyle. Sonra gowy. Ödem gaty baty agramy bar. Şu aşağı nur. Şu aşağı. Ana böyle tip ya. Düşünükle bolly. Restoran der. Bu restoran. Tomoş restoran bolýar. Ýa-da restoran. Ýa-da aýlar bärnäme, oýunnal, hemme zat çynnakay. Gitdik. Sana gittin yani. Bir minut wagtyň içinde 10 sekund etmeli şunu. Seyna başlaýar. Yılanla dinleme bolýar. Tulmalı sondur. İrelledi. Yoşu aşağı yankı diyesim ya abi. Hop, malades. Berekella. Malades, malades. Yankı. Gidiver. Yankı yapacaktın sana. Neymiş sen ya? Hani? Parmağın koy ya, parmağın koyma da. Berekella. Hani? Olaylaydım diyen o abi. Ne çipi? Bu günü bir şey ne? Şunun o bakın, şunu net söyle. Yoş lafı. Berekella, bereke 20 sekund. Ana bol tordu. Ana bol. Dinlemesene. Bekle. Ana bol. Parmak hayır aşağı yerden. Yukarıda. Hadi yukarıda. Tura. Parmak hayır haydi yani gidip dur. Ya işte geçip giden o. Vah bol. Bol. Aha. Yo bolmadı. Parmak ne yanlışsın dayıdayın mı? Aylar. Seret şey gidip dur parmak. Nişan. Men kınaş gidip dur ne gidip dur ayımmasam o. Niye rüzletme? Niye? Yo min ne min etmedi Oğlum. galiba. Yarın da yermede geçerli öyle Yor olur. hani. Yo men stayda çoçluğum boş. Bola ne o Yo taydı? bolana he. Öyle Yemin yermede. ağlarlar. Ayırın bir de Öyle yermedi. yermedi. Men yeterdi durdular ha. Ya yerini üt gödelim. Beğendin mi sizin? Sizin beğendin mi? Yo o bolana. O bolana. Bak Ne ayların yalnızlığına gördüm. Şeyle alıp durun ya mı ne? Bizim seli Yılan dili var burmandımız bu. var. İç biliyorsan neyim içecek? Alma var. Kulmiyaka var. İçin koşuşya. Seni döndürür ya. Yekece problemi olur şu oyunla. Oğlum şu katlarımıza akılan sesli. Hungur düşme. Ne iştir kurlan? Ne iştir? Dinle. Paul Mini dinle. ignor şu an. İştir. İştir dinle. Maksimal ignor. Yankı diydin ha hem de içinne zver diydin ha. Ona tayin mi? Ziver yok için pişik var için. Yekece zat şu zatlar oyundan hem de zat çınlak. Okey. Başla ya. Gittik. Taýýar. Ulan manglayında dur iğren ne dur onun oğulaymadı. Gün manglayında dur. Dur ver Ferhat dur Ferhat dur ver. şeyler. Ferhat dur Ferhat. Bol al git Ferhat. Asar. Oturlum. Berekella berekella. Aa bolmayın. Yok şeyle. Tamam hayır öyle mi? Berekella. Bol. Hadi git 40 sekund. Aha bol. 30 sekund. Yok. 20 sekund. Yok. O hemmesi boğuşun. 20 sekund. Hemmesi boğuş. Beret şeyledin haydi. Aha bol. 10 sekund. Berekella. Bol yine. Bol. Yine oraya da. Bol. Bol son desek. Bol yine oraya da. Bol. Mes kulpa. Bol arkaya. Kattıra. Bırak. Bol. Bırak. Sağla kattıra. Gülerek bollu var. Sağla kattıra. Bolunu oyna ver. Hiç çil seyretme.
Bunu elleme de. Seni unutma da. Aha, gol yine öyle. Gol. Atas elimden. Katırak. Ara. Şunu açma. 8. Vah, gol. 7. Bolli. Молодец. Hani bolun mu? Ya bolli. Emin ağalarım öyle Şef görüp bak, bolunu yok mu mu, yaşlı bolmadı mı? bol Geç ya. ver. Baklaşkan köpüldüğünüzde bolunu okmayo, men oynayanlar var gittim ha. Niye düşünülmeyen bu yani? Bunu sen düşünülmez. Ben onunla tuttuk bol ya. Ne mi? Atasın kaçtı mı? Geçe yeri. Atasın kamadı. Yağmur tulonunu bildirdi onu. Yine şey diyetler biz. Ne mi diyorsun? Yankı değişin gali. Bolmadı. Zırlar dedim, ne mi dedim? Gelinden de ne var Biz yani biraz Entek hiç, entek yani başlangıcı oynamadıkken, mümkünçülükken. Onun için hiç alıt etme. Dama köl bolar. Şunun inniki ikinci şertime nahili dama gelin görelim. İkinci şert. Hani ikinci septe buğunçulen aylar ne edip utulmalı görelim. An görelim. Sıyrak, kağıt vulkanı. Gatnaşıcı toplanan kağıt pürüşlüğün hemmesini yeke-yekeden çıkarmalı. Gülerek dormut karaş. Utma oğlu ya. Mira. Ya bolle cızın o geç bir geç. Hayalcıktan tolu. Yaman hayal taksa oňarmaya boýlar. Seylem ka. Amida kajım abrat. Ne açı teyten Hadi bana bakalım. Bunun için ne mi? Qow sorok. 80 sanak var. Öyle bağlı bil yani. 80 sanak var. 80 ştuk. 60 sekundda. Sen 1 sekundda где-то 2'sini ayırmalı bolýanda, kak minimum. Yani o da hiç 300'ni ayırıp bilsen, bulara şans amadal diýanda. Eger sen 40 sekundda diýinsen, aylaram 39'da diýinmeli bolýar. Ha. Şo jaga şeýle bar. Değinme ya. Şoň üçin naskorost. Ya. Kille geýmeli salfetkan. 20 sekunda var Uçurmalı. ya. Operatorlarym gowy alar da. Хорошо. Sen taýyn mi? Taýyn. Primer taktikan. Şeýlesen hem bolýar, soň yeňil bolar şol. Son yeni bolar. Ya başta ağır. Ondan sonra uje saklap bir-birden gidiyor. Yöne bir-birden çıkmalı. Taýyn mi? Bir buradan çıkmadı. İkiden çıkan hemen. İkiden, no, anşına bağlı. Çıkıversin. Taýyn bolsaň, şu zatlar oyun näl? Hemme zat çynlakay. Göreli, neçe sekundda salfetkany, gülälik, Gulmuradowa içinde vakt bolmadyk eder. 3, Göreli. İyi, ne yapalım? Garaşlar howlukma. Karış, ses var. Çıkar. Oo, молодец. Gel sabret kadar ne bu ne var? Молодец, давай. Yedim ya. Bul. Çıkar. Vur. 40 sekund mı var? Atasın yüzünü de Bol. Dur. Oo. Bunu gözüne yatır. Geçti. Mumu seyret. Ya, ağır Gülü keyfine yapacak değer onu. Keyfine değer. Ne mi dedin sen ya? Hayalliydin mi? Kaç sorardın? 20. Onç gözüne öyle ya mi yankı udarlar. Gurlemen döndürün men. Ya bulan ne? Evet adam. Bulalaktan adam. Çıkaralım şu an. Yan bir yerini çıkardın ha sen. Bol yan bekle. Bol ya. Bir yerini çıkardım ziyan yok. Talı Yalnız döktürdü bu. 79 vallahi. Ziyan yok değil mi? Bir yerini çıkarandır. 79 vallahi Ziyanı ziyan var var. mı? Terek ne tırp verin? Var mı? Yok. Gülelikten galan al. Yürü Nerede koyuyor? fakirler. Şimdi ne diyorsun? 20 sekund etmeliler. Bunlar 20 yerde vallahi. Bir de 20 sekundda etmeliler şunu. Devam et ne edelim? Başlaya efendim. Kurşun alıp yırt ya. Adam çıkarır. Siz operatorlar görüňiz o kadar. Böyle adam şey mi? Kurşun yırt ya. Siz arakisi güýmen men. Aynen bol yan bolon ok mu neme bil ya? Emin avalam. Etmeliler. Müşahededen okuma. Onu hemşe 50 ya. 50 sen bolon ok mu? Näçe men şeýle Bile goýçy. ne çıkarmadı oldu. Hemşe sen şeyten bolon ok aylar. Şeýle duran ne? Bu şeyten bolon ok. Gülelek. Bir şey Kelin akta yanında. Kıyın başkalı şovur ne diyecek? Valla neme öldüm Jermenler. Dur. Men açyp diýär. Dur değil mi adam? Bunlar şerraylar öyle celetine. Doğru soňam şeýle. 15 sekundda çiçek bolly. Taýna mı? Esasat bir bäl oynan. Hemme zat çynda kay. Hani? Yaňyş böyle koýunyň oparay bagal böyle. Sulet götürýär.
Sıyla başlanýar. 3 2 Aylar bir zada daydı. Dinleme, hiç dinleme. Eger de sen Yok, nara davay, davay. çıkar. Şart etmeli bolýar, şart. Çat. Vallahi yan geçti. Çat. Berekella. Çat yetişen. Bol. Yitik git. Çıkar. Bol. Ne yüzlükte tanım tamam söyle. Tanımadı ulan. Yüzlükte. Bu tanımadı. Ne? Vaatım bu tanımadı. Köp, ben tanıcak bir burada. 100 tane tanık başlaydı. Keytene yokstaydı. Yankıyı görýärler. Yankıyı köp gerek şu. Köpdel ho ine yazıga özüň açdyň adaşyny. Men açsam da näme? Ine ilk Pastava. sen İşgalar senki de pastava ettin. Hemek şeker ýalyp. Orada sen gittin apto ýalyp. Bu yata masalfetka. Hakykatan. göz ýaşyny süpür. Dinle gördün değil mi? Göz ýaşyny süpür. Neçede Göz durdu? ýaşyny süpür. Neçede durdu? 39. Bir 9 sekund giyecek aldım. 10 sekundlara. Yo diyecek böyle. Benen ýa maylar. İki kattan niye bilinki? Aha, bizimki 3'tü. Yo iki bir kat bilinki de. Ne mi kayıtacak mı? Yo kendi de oynamadı da koşuş. Bolya. Alıp 2 nola kendi atdala. Bura 5 nolu Titan. Esasat final. Bir zat ni to menki de kutu Ýöne men bilýän gutşoğum haçan bildim. Ýa gulälek şey çıkart bassa da. Bu çık ýany hiç şum sesini eşitdiňmi? Bir ağrın var mı ne mi? Korktum men. Gat korktum. Meni sarf etki olmayacak olmadım. Papiye bolsun gelmedi. Derek ýöne bir ýer bar. Sen fitness'a gatdan o. Hemşin. Ay, Sen mat ne Yok, yarım matladım. yaptı. İkisem yarım yaptı sastavlardan o. Öyle aylar kän oraya. sen bilýärsin. İkisem yarım yaptı. Tellanmasınlar. Ay yok. Ben tezes. Ne onsun bölecek bolma. Tamam şu üst söylemiz okta 3. şerti görelim. Üçüncü şerti göreli utulorlar bolsa bärini ýygnaşdyrsyňlar. Awo. Sıyla 6 din. Gatnaşyjy 6 sany teleskop çagaryny stolun üstüne döktürüp 6 sany bulgura salmaly. Vermesen Sesini şolar bilenim. sen bilgeýsin bärki var ýylanlaň içiň ýakma iň ökde adam şol. Belet ol oňa men näçe. Men oynamana şey etmedim başından. Şol. Şunum. Zeh on ýyl hiç bermeli. Süre ol diň içiň ýakma ökde başgalar Vallahi ökde. men şular dinlemeýän meselem. Hiç din bu ne? Dinleýän bolary. Yok. Olar yok ýa etmeli. Bir Yok zat söz ya. berjek. Şu edek biz diňe öz ara gulälek dörjülük hakynda gurlaşdyrýar. Bolýarmy? Bolýarmy şey? Şertmede düşünükli. Kim oýlanyň? Men şaýdan çykyp gulale difat Şolar var. gurlaşýanda ýene de şol ünsün bolýanda. Konuştu uza difat çykýar. Ay neme? 6 san bulgur. İçem suwly. Suw hiç. Oraya tapaw dösen ştaat dedi ulu bilýän. Aňartynda gelip bilýän metamy şaýdamak. Aa, Lüboy nerede uğraşmak? Öňüne geçmesen boldy. Ýazgy etýägerim. Gepet bolana wa. Alqynyt. Montaj. Toy bet boldy diýjek. Onu aýdy bersen. Atınay, Aýtam sağ boyun ol. styleryny. Ýemme datna wuşrum orumňa söyleme. Sen giç geldin ama şey. Beýle kız aldy toýdy. Taýin. Esasat deme, bär oýnal. Hemme zat çynlyky. Şş, ýoş bolun. Çağılar. Taýýar. Ullar oýnaýan saklap duralar. Sıyla başlanýar. 3 2 Men durýan şol şoň üçin. Ýa biz gurulýan bok. Arka Evet ýa ýakynlan bolsun. Berekella, çatla şoň. Neme aýlar ýakynraň da ýa. Uru ver hiç. Aly ver bu. Berekella, onu. berekella. Şöyle tamam o. Ýoşragy. Ýoşragy. Ve özüm tarp berýärmi? Awa. Ras ýydrap diýsler. Berekella. Orada salayda. Öğrendi. Çatla şayda aynen. Çatla. Boş. Boş. Böyle mi kurulacak karşı kadar? Hayır şunlar yok. Ne böyle iş oldu lan işte toplar. Boş lan. Bir молодец. Berik. Berik lan ol. Boş lan aynen. Boş lan. Berik golle stop. 9 golle. 51 sekund молодец. 51 sekundda. Malaýet. Bir iki tane yerenler. Awa, bir iki tane badır. Mujel kıyım olmaz şu tanmak. Hoş gurlu ya. Gurle, gurle. Ne gurleme için oylum taştaydı. Sen gurlasan bolmaýan.
entegem gepleşikde bir goýulypdyr, o 1 minut diýip 20 sekund, 30 sekund goýulsa bular näme etjegen belli däl. Belli däl. Şoň üçin Şoň üçin bulardan bir de master Goýny paraşaýly. geldi diýsega ýalňyz şart. Ýöne nädip etmeligini biz de häzir ulu hormat bilen görkezdik. Yani göreli Siz ondan bolsa Görüş bir bir de- o de komentarlar var, o tarafa geçsek gel siz sin edin. böyle. Haýyn da. Taýin. Bolly. Onda esas sady bilmeli. In kyn meseleler säine şu jagaşy. Ýöne golaýrakda. Galandan ýolugur aýdyp berip durýarsek. Böyle. Esas sady bilmeli. Şu zatlar oýundan hemme Çınlakay. berekella. Başladyk. Tayyar. Görelin hani. Seyir başlaya. 3, Saçın öňetmeli mi bular? Saçın öňde bolmaly. Ýok. Saçın öňde bolmaly. Golaýlasana, golaýla. Arkaýyn golaýla. Arkaýyn urur. Arkaýyn ver wagt. Yine gatıra. Adam derken. Owa ýok howlukma. Aha, berekella. Kindi. Aha. Berekella. Aha, gatıra, gatıra. Ya güzel ya. Ama öyle mi? İdeal. Berekella bolsa. Hayır ya. Bola na. Berek yine şoň sady ber. Berekella. Bir de kanak var. Wah. O. Aha. Berekella. Indi şunu. Bol. Edbe. İkisini çenesen hadi bol ya. Aha. Berek urbe barar ahir barar bir. Berekella gidiver. Bu indi şunu. Dört. Siz yenici. Berekella. Yetişti. Berekella. Başkaça boluam bilmezdi. Zordan 2 sekund wagt galandan. Hey. Zor. Tamam. 5-nji şertde elinize ber ýat bir çapda şöyle görür adam. Ol 5-nji oňaçyna garaşyň oňaçyna bir şertimiz var. Geçtik. Inni hawa biz geçtik biz uttuk. Bolýaşy men 4-nji şerte geçmänkem biz gerekmi şunçu gepleşige oýnalym. Ben olmasa kadağım olmaz yani. Yok, bir bulmanla bıraç gower gazan. Berme. Peki da ne finala içimi dedi ya da ne futbol. İyam 15 sekund izlesin. Hiç yani yok. Ay bolýa. Birlerde bolur da. Onda 4-nji oyun. Ýa salfetkaları getirin paka 4-nji oyun goýýança aýlara göz ýaşy. Seyir trajektoriya. Gatnaşyjy polotensiyal kömegi bilen togalanan joraplary geyil tepedine düşürmeli. Alyan koyan nemet. Oh. Silken. Şu kaptalından tutýan. Silken koyup berem o. Al silk gördüm çıkan. Ava. Ortada durýadym ya gıradım. Karata. Gıradım. Gıra ağır Yalnız ýaly. yok. Yalnız böyle kılkılık biledi. Hali ýerden Vuruyor. Ýokarda gelip. Han böyle. Jiňa bad orada mı? Oğlan jiň men bilsime. Ava. Bir mi? Ava. Onda biz ýalyny biz 4 3 ogul ýeködüm joraplar jorap gerekleşik. gerekleşik. Bu ýerde jorapken. Öyle şun syry ýekeze syry ba. Olum şu taýda ak jorap ba, gara jorap ba. Haýsynyň çuýanlygyny bilmeli. O arasında açarak göğe maulini onda da ni variant. Aman zor abi hem çok yok. Bollu mu? Geyil veren Tutuş cevaplarım operatör yok. Kini. Ya bir ne? Şu aslında operatörlerin ayağını çıkarmalı. O ne yaşasın sanmalı. Ne gördük sana söyle. Zoraplik bu zoraplik diye posting aktı bir yankı. Şunu mu? Ya yok dedi. Kendin claim. Ha göktüm ya. Goňuryok. Bolýa taýyn mı? Taýyn bolsaň başlaýar. Şuňa ýekece ystuk zorap girmeli. Bolly biz ýenecek. Başlaýarmy? Onda men sana uzatyp durýan şeýdir. Böyle. Ya aňryňa çeýinmi? Yok şey. Haýsal udan. Bolly iki kaptalyny tutup Siz kaçan joraplary ýygyna? taýyn bolsaň Şo bolar. şu zatlar oýundan hemme zat çynlakay. Berekella. Başlaýar. Bular ýa maç başlaýar. Ay. Tayyar. Seyir başlaya. Sesten soň başlaýar. 3, 2, Bana tiretti dur bir de. Bana yok mu? Gör git kal. Aha, top koyan bir yerine. Berekella. Hani birinçide gödetsene. Olmadı. Bol. Sen ýöne biraz beýnirek düşür. Aha, boldy. Sil. Wahy, bolmadı. Bol. 8-nji martda jora oýnap demiş ýapdyrsynız. Aha, bol. Siz daha öýünizde ýatyp bara gün kabul etmele. Wahy, bol. Wah geç gittin. Bol.
Bildiretsiz. Bildiretsiz. Yok görüyor. Özüme tarafsız sürmeden olur mu? Yüzük. Bol aha iyi şey. Ağırrağın alsana ağırrağın. Bildiretsiz. Bu ne iki kat çorap. Bol. O Zihni kalın çorap çeşka mı ne? Katrak. Bilir yani qırada dur yani. Katrak. Bol. Gerekkiler. Qırada dur yani. Bilir ya. Katrak. Bol. Ana bolni. Azap. Sonunda da Ya. Kovada da tayını. Ana. Hava ne oldu kutu? Bol ya, diyen bol ya. Şayda var yapmaňyzy sorayan we talap edýän maňa var görkezim. Zın koýar. Ana bolni. Zındy. 59'da. Kasap mı? Ya kovada da. Asap mı? Asap. Ye, uttuk. 1 minutda yetişdi bu. Tilttikde. Keret 1 minutda. Sen var şu tayda 0-1'de yetişdiňim kasapdyr. Düşünürlümi? 59 Var sekund. görüň diýip men aýtdym. 59 sekund. Gittik ayla. Sizi dinleyemiz. Tayna mı? Aylacan. Esasat bu oyundan hemme zat çynlyky. Aylar derletdiň ay bir alay bir utuk. Gürleme. Tayyar bolan. Alay bir utuk. Sıyına Bereli bolmaz. Hadiyan. Birinci bunu alarsan bunu alarsan. Bir ikisi Birinci o. Bu men sportivni bilmem verildi. Şöyle bak düşüp. O. Birinjide tarap edýän. O bereketler. Salacak yana. Zorap bilen ara. Mehman. Bolnumy adlymy bir utuk. Inni kösüz. Dasta oynar. Dasta oynarlar. Dasta oynar. 10 sekund geldi. Erkek ýaly. Siz ya 1 sekundum görüngün etmedi. Ana. Berekella. Yine var ya. Indi Ferhat. Duran karış. Sizden tapawutlukda biz berekella diýär. Ana utak. Siz ýaly beýdi görüp çilet görem. Dokta, uttuk diňde. Yani. Tuttuk. Bol. Ana bolly hasamyz 3-1. 5-nji şertmi? Hava. 5-nji şerti göreli. Nämet meni gyllar. Sıyla katapult. Sıyladan geçme üçün katnaşıcı çelçeğini kurup dıkkını ayna gaba düşünüyor. Çemçen alıp nirde koysagan bol ya. Düşünüklem. Arkaýyny götürüp beýle näni koy. Haýsy maýsaňy? Şowmy, çepgowmy, sagowmy? Haýsy gowsaň urmana. Haýsy bilen urýan abi işini. Şular var doğuncum sen sakla. Söz bilen urýar. Başga urmaga zat ýok. Esasy ýanky güýjüň, ýanky kuwatyň, ýanky joraplary ýadyna salsyn. Salmana ýokdy. Goni bir gedek iki gedekde uşagyny urur. Esasy şunyň sadyda çaltyragy. Çaltyna şiber. Çemçany isleýän ýer hüşürlýär. Çart etsem, men buny sen saklap bereýin gerek bolsa, müşahede etmeli ýalyp. Onda näme? Mehriban dostlar, aýlar bilýäňi. Meýer oýunlar hemme zat çynlyky. Ana aylar, iň soňkyda da bir utulyk görkez. Tayyar bolan. 10 sekundda salýan, gynýan. Böyle. 10 sekund gerek ýene onun için. Yo. Berekella. Ben şu beyle salýan atar bol ya. Ana. Bol. Yuvaşla. Çat. Uruver sen de çat. Verip beni uruver. Bol. Berekella qatrak. Küşüler. O ýakşy o şeytene. Beýlik. Ya, Manglayın vurma. Yaman daşta dursun da elini müşahede eder. Hoppa! Berekella. Bir ya 40 sekund. Yemin utsam radyla. Şu derece aylarından mok diýsen. Yok, degin yani utsam. Ana Yo, bol. şey diýdiň şu var. Yo be. Men Dinleme. ustam razyda. Yoksam şu derece aylarından mok. Onça sen nerede var nerede? Dublaje daýmadan bolly. 40 sekund. Sizem ýeňsemdi görüm, häýärlenmär ýüzümizde görkezdik bolýan ana. Boş taraftan eli doğru taraftan. Inni birinjiň barlak göreli. Birinjiň barlak göreli. Ýene şu tarawy kem dogry durmadym kadýa. Şoň üçin oý tarawyny etsek dogrusyny kadýa. Garaz birinjiň urumyzda belli bolar. Bizim siz
40 sekundda bolmaňyzmy? Rawna 40 sekund. 40 sekundda bolmaňyz, biz 39 sekundda diýmeli. Onu basarjagymda da men ynanýan gülänek. İnşallah. We saňa üstünlük arzu edýän. Tamam. Bir zat bilmeli şu zatlar oyun näl, şu oynap oturanyň oyun näl. Hemme zat çylnakay. Masale. Öğrenme. Tayyar olun. Sino başlanýar. Biz görbilemiz yoksa. Kızık, bir gör. Biz görbilemiz yok. Yok, git. Biz sizin oňuňda durmady. Tamam, Burası berak tüýdü. Burası çemçan. Ağzına geçer de atan. Beytme de. Göraylı. Joňçy biz Kızık yaňa. görbilemiz. Kim Onu tapyp beýle oturdyň ha? tarafına, beýle tarafına. Joňçy Yok, gaçaýmydy? Aha, boldy, aha, boldy. Aha, daha Hani ya? bir gedek. Mene Yok. salsaňam bolýar. Yok, çal turmasana. Yok, sen gatry. Çemçan berak tüýsür. O, inne ur, o şeýle. Bırak gatyrak o. Aňyrak da goýsana. Bak, aňyrak. Sekel aňyrak. Aha. Bol. Drona. Gatyrak ura. Bırak berak tüýsür. We Sladon. Aha. Ay, bolla, o, ay. Yer bir ekstra yapacağım. Bol dakansa. Ana, çıkka bul. Kat, yüzünü verdin. Gülälik yüzünü kurup nalan, gülälik yüzünü kurup. Ben aýtdym, sen topladyk geldi. Bol bir de onda var. Bol. Hiç şeýle ýany ýok. Demir edelim. Men şu taýda duranlyklaryny. Şu bol oturan zatlar görmesinler, uçulşumyzy, uçulýanymyz, maskaraçylygymyzy. Ha, biz utulýadykmy? Oturulma da. O näli? Oturulma da. Küçük diýmek utulmak mı? 5 sekund tutar o. Häzir 5 sekund etseň edýär. Bolýan final oyun näme taýladың? Final oyunu ondyň gülälik bilýär. Ha, şeýle mi? Taýlandan. Menem bilýän, maňa aýtdy goňç. Bilemok diýär. Onda final oyun göräýmeli. Sino aýryldy. Gatnaşyjy tenis toplaryn stoldan büktürip, aýlyp duran ventilýatora berkidilen bulgurlary salmaly. Köp top çagazy salan gatnaşyjy ýeňji bolýar. Aynen. 5 sekund soň başlaýansyň. Ziyan yok. Owo. Yok, 5 bilýän. sekundda da gülälik 5 saniye salyp yetişmeli. Bilýän. Nemedir? Aýl etha etçe kaçdym. Şakası yok oradan da. Çalt etkin. Bom çalt. Görýän bärden 5 on utanamady peýda etdik. Şu taýda häzir bundan birje top çagaz köpürak talýan biz ýeňji bolýar. Esip bolsa. Nefis bolýar. Özüm soň top alýanma. Bunu elin kucakladı, gün şeydi bunu bir. Birce şertimiz var. Şu tak girmegi şert şundan dek geçmezdir. Gün bolýan. Gün bolanok şuna dek geçmelidir. Yok, maşma bir gedek, iki gedek. Umma maşma deyip olsan girmeli. Gün Beyler, bolanok. ikinize de üstünlük arzu edýär. Bugün 8-nji mart halkara denanlar güni. İnşallah ovadan. Biriňi reýlek, biriňi beýlek edip bolanok ýöne onna da gülälik usta erbet. Onu dinleme. Bir uçağımız bilýär, hip bolsa. Ha, onna bassa sen beýerek tüýse. Nämişin? Arasında Ben işledeýin bun- birinji. bolýan Ben bu. aşyp bereyim birinji. Aha. Sen Arasy bassa- bu aýlansyn. Şömelle o. We zadyl sözümüz aýtsan gyllarym. Jady söz aýdýar. Aýlansyn äri. Uşak başlaly. Esasy. Gülelek yık gelýärmi? Bolýanlar. Bolýar däl. O kadar yok o tegese. Hemme da ditçekler bu. Ne bolýar aýlar. Gülüler. Tirar o ya. Saatlar oyun ne? Hemme da Sınakay. Başla. Değil böyle yerimedi. Tayyar olun. Sino başlanýar. 5 sekund Men özüm kamady berim. Aýla başla diýemde sonra baş oňa çyn elleme işledi. Dur. Aha, batırak. Aýlar Aha, batırak. başla. Bu mur diýär aýlar. Aha, batırak. Qatrak aýlar. Teret çoň düşer Aylar ýazdy batırak. da, brat. Aylar Bastaýan batırak. Oh! Oy! Acim Ulalak beş. yedi biri. Hani? Dawa ýene bir gedek Ýa, ulalak. ha gip. Aha. Aýlar qatrak. Aha. Oňa gaşy Şemaly. Güýjü. Ýene Bereketli bir girdi. bolmady ulalak diýjen. Aýlar. Ulalak diýjen Aýlar. bir bolmady. Aýlar. Ya oh! 2. Dawa ulalak Aylar. bereketli öňde bir. Hiç Hiç ýok. Gözetmeli. Aýda. Bol Güýjü bol sağlı aýlar. Aha, bol. Tenap. Aýlar skut bereketli. Aýlar, on kuç walla aýlar. Bol. Güýjü sağlı. Bereketli. Stop.
Hakan Aylar. uçur. Bol gülerlik, bol. Aylar, Ağrın alsana. Ne diyeceğim bilemem. Beri ayt. Olmadı. Bol. Aylar. Bir dön Katılmıyor mu çölür yukarı? Arkayın bir-birden. Aha. Aylar. Arkayın Torya üstü. Kıyılmayın aylar. Bol. Bolli. Uttukmayın. Dur ne mi çakula? Ha sal çakula. 3-1. 3-1. 3 tane Aa, 3 tane tallık. Bolacak. Antada ken atalma o. Netti. Netti. Neyle Ankara'da Şucağa diye. Antada ken. Hiç saat nime. Bol nime zabis taklayal birazcık ağlamam bol. Helki salfet kalır. O ken salfet Ne geldi. mi nime oldu? Ne mi de? Ana bol yara. Ya bol yarattır hiç ama yürü Hani bunu oyna. kor şu cadılı şey. Başkası sadece. Soğuk yok ya şu. O kovu yok ya. Ana Hani bol görüyor ya. musun? Ona göre gidiş. Görüyor musun? Olar dinleme. Olmanır, şeyt ver kerek. Boy Bolu noktu da. Vay kelle işemedi. Esas utulalmaz hiç biliyor musun? Utulalmaz hiç. Oyun kızıklı oldu aylar doğru değil mi? Biz şov ettik, biz şov için geldik verdik. O utulanın o kime neymi yazmadı hiç anladık. Ne bir de oyun kızık Fikir oldu deyip cemaat- sulatları ayırmalı mı ne mi? Yo ya bir dastoyna ya değil mi? Dastoyna. Dastoyna. Nemen yadı. Şertimiz var da başta. Sesin dinlel ki. Uy, sert var Ha, da var. men. Uy, haydi gidiyorlar öyle. O kayıp gidiyorsun yalan tamam. Sertimin 8. Mart'ta çıkandan sonra istem oluyor değil mi? Yok şu Yok, aldı. her- Adamlar düşünüyor yani neyim şey. Her rece. Suat etmeli. Gitmişin şert şu. Hani haydi at oğlum. Bilemem. En hayırsız ne mi oldu? Adı diyorsun. Yok adı yok. Birinci at. At Mene sayıları. ellemeri yigrenni aylar. Öngüme vurur. Ben kim ne at deyip Vay, o gördü şerti o dediğine. karanok diyor. At sayılı birinci. Ha var vigren yani niten ne mi diyor adam? Anne Yani gör. aylarım. Moş kovu ses çıkar. Kim birinci at. Acaba ne belli? Ay Allah'ım. Kime neymi yazdı? Çıkmadı Birinci. belli. Kime yazdı yaz? Bro Falan. bir al. Hem de yazık mı ya? Kim o? Yemi korkmaçsan doğumlaşsana. Bağır aytmalı. Kim? Vay Gülşat kurdu bu. Vay doğan zong mu? Vay onu halamak deyip yazmalı olaydı. Yok. Ya, İyi izin atalım. Gülşat kurduvan koy yerine. Tal. Tal bollu. Söylür mü no? Ne söz saydı ya? Ne? Neymete çık. Onun Instagram'a koymalı O mı? Instagram'ı son postun no. Oyunu Yazmalı. düşünmeyse. Men yazmalı. O postunu Bu yazmalı. yapsa postu bolar. Ay görmeyelim. Ne için Komentarlar. Yok bu Gülşat kurdu. Saat ve görmeye bağlansın o hiç yeli. Hani neyim yazmalı şu ita kılık var şunda. Benim en kovuyan utulpama şunu bana dedi yani ben. Kime neyim yazıyor? Neyim diyen ay? Bol. Kovda da değerliydi. Ay Allah'ım. Kovudur kat kovudur. Hani? Tasından oku. Geçti olsun şimdiden. Vay! Ne diye? Şuraya çağıra sürdüm ben. Şuraya çağıra Sırlı sürdüm. söz aytmalı. Biz mesela neyim söz? So vay Ya diye tenay yani tenay terzi ben. dur ayt. O kadar ben onu halife ne yazayım? Sen o kabarıncı neyim yazmalı? Umuman aydın. Ya. Halife ilk bilen ötün story yani. O bir oyun. Gülşat kurdu. Dünyanın doğdum sana yetmez. Gülşat bilen terden batıla çağırmalı oluyor. Verim. Anlatacak Aliyan elin şey diyen. Telefon nerede? Atmet gitmen o ya. Getireyim ne telefonu. Atmet O ne mi Ya diysen öyküleme diye alak. Ay mesela ne ödün çöz. Ya öyküleme diye alak. Men yaz vereyim. Yankı maslahatını veriyor da. Yankı maslahatçıklarını veriyor da. Oh my god, şu at koy ya. Dünyanın doğdum Feret, sana yetmez. Men yaz vereyim. Aylar değerleri Yok barcamık dinle. Fikrinci Mart. Ödüm. Son post neyimi Zeyna tavırlar. maskalı ödüm Gülşat. Vurdu Yo, var. Aylardan baryan komentarya Ya feredi. son postun vuralım. Neyimi post koyduk. Allah. Halife babası men siz yaman kovuyandım biliyorsun. O datlar geçen noktaya ya. Ben Gülşat'ı teyze. Telefonum yitiptir, oğurlanıptır diye yerine. Benim bir karamanlı. Ben vuralım. Son O da açı menden bu undasta. Gülşat vurdu ben son postu. Ferhat, Onç. Udaça bugün menden dasta diye. Aylar. Yani mekene barbar. On şu at yayrada iş var. İyi var, iskus intellekt. Ha. Şonla yaşardık bir neme yani. Kak Gülşat rasta. buradan ödüm yaşa. Dines like koymadın ama like koyul. Birinci like koyul, doğru değil mi? Yürü o mağarıyor beni. Bunu görür neyim için etene bir saat çıkıp olup dur koyulunu. Ben sana ne düşündürüyorum? Böyle başka tekliğin var mı son yazmazdan başka?
Bar. Näme? Любой da täze çekiyor. Otur gerek oturup dursan. Mesele yok. Ýa-da girmäş giýle bilen ýöne. Girmäş. Mesele yok. Bro 55. Gerek Yo, oturup o durma. men kilemle. 55 gerek Sen şoňa näçe oturup kilo duraydım. aldın? 52. 52 gerek yankı gire bilen oturup durýan. Oturup duracak. Biz höwes bilen onda şonu bolýa diýerdik ýöne gepleşimiň şerti bar. Näme başga şey däl atam ha. Edeli. Halli babi ya Seret, bolmaýar. bugün 8-nji mart. Onuncu kimiden oyun näle 2 tane owadan gıyınlar çağırıp şey dip öýköleşdiler. Yeke täksin doğuncuğum ömrüm gorkun. Gaytan owa ýankylatlar ýatdyr netde. Gaytan tersine. Awa. Nämetdik gowanç. Soğut taýnadyk. O soğut 8-nji mart soğut durur. Bir soğut däl 8-nji mart güni Kim däl öýdün ha? Kim däl? Soğudumuzun merekkel yakıdat yanırmadan. Ben beýdimi? Soğudy gör, onsoň gerek diýersin. O yürücüğüm. İlki bilen bir Korkmayın. şehir merkezimizde gow gulleri bilen tanalyan, gow bukaýetleri bilen tanalyan dogonlarymyz Gülçiden ýürüýte gyýlanmaga gül urupdylar. Ana. Bir mümkin bolsa berä nesip etsin. Ana. O bayramyny gutly bolsun. Bu başlanmaçy ha. Hawa innik sowudmaz täkideden. Innik Spasibo. soğudum bizim hem Sağ olun. getmişimizdin himayetgäri. Täkidim. Tulama değdi. Buğru yemişlerden. Ben yankı yerlerimizden. Ama yani kovurdun ha hemmesine. Şöyle Yani- bana şunun için. Öyde kazaksız olur. Neye berdi, neye yerimi bilmedim. Korktum bu ya. Ona gepleşi görüp ya şunun için iyi onu. Ama şey, Niye? sağamları koyken ya. Allah ne diyeyim. Taganlar gowdur. Bir kän ýemezse Ya bular bir de terekmeden yani yemedin hep. Senin- Bir kaniydi o aşağı dursun. Peki de. Hani- Böyle köp sağ olsun. Yine bir sowudmaz ba. Başta. Dünya belli brand atasay gyzlarlaryndan bilýänsiňiz. Nesip edenden arkaç mollada täze dukan açyldy atasaýyn. Biliyorum. Olaram biz bugün 8 mart günü denanamız çağırýat diýsek. Şeýle sowgatlar berdiler. Ay. Ýa-da atasayın şokolatları. Hawa ine atasaýdan Nemeler var tabii. şeylere nima kiçirek diýsek näme dogry bor. Yap. Şokolada. Öldüri. Şokolada. Nesip etsin. Güleylek şokolat gerek şul. Şokolat we brilliant gasly şonu maňa aýtdyrmalarlyňyzda şu wagt. Öýü waryp açsan bolsaňyz bolar. Bu da Brilliant gasly ýörüýte sowgatlar bar. parlak. Gör otur bağım çıçındım. Ondan ya. Gyzlar gaçyrmady. İnge saat. Berme bakımsa. Ne var? Bermeli mi? Ya teret. Utulonun duyulun o gerek. Hiç şeyle gör ya. Zaten de olur. Sonra şimdi kafamızda yine noktur. Kafam çıkıda dur yanında. Şeýle. Fakat onda indikede gene sagır. Yani guru utulan nelen, ovadan utulan. Çekeleştim. Bu iň esas ýeri Gülşat Burduwada näçe ýerek basy soranyň bilýänmi? 3 aýda gaýtaladың. Näçe ýerek bagysla diýende. Ya. Halibe ilk bilen ötüş soruyan. Halibe bası. Men siz yaman gowayandım bilýän. O zatlar geçen ok. Halibe bir ya bolmaýar. Owadymyň merekkel ýakynat ýazylmadan. Milyonlar şeyde ötüş soruyan. Siz oturup turanım. Mowda size ýa-da dünýä dolu sana gitme benim. Bolly. Onda Sağ olsun, haydi. nesip etsin Sağ olun. sowgatlaryňyz. Hemişe şular ýaly gülüp, hemişe şeýle owadan bolun, hemişe toýlanmadan bedegi bol. Sağ olun. Bir konuda Amin, sağ olun. täze gow aydınları garaşýar. Hiç İnşallah. düşündük. Perdaşany seyrede oturan zenanlarym. Gülele ikimiz tüsürümüzden gutda yani. Biz gutlamalıyam. Sağ olun. Sağ olun. Ondan hem mehriban dostlar şunun bilen biz hoşlaşýar. Uzak wagt däl. Görüşmek ýaly ýygy-ýygydan sizi begenler ýaz. Şoň üçin näme diýär? YouTube kanalynyň üstüne tömüşe diýärmiňizde Hökman Ady Production'yň hakykatyny goşulmaly. Ýok, belent filmde görýärmiňiz, onu bizi ýat saklama sebäbi bu ýer oýunlar hemme zat çynlyky. Yine bir ýola gepleşimizin ahyrynda ýurdumyzyň ejelerini, gyýylaryny, gellerini, bäwejiklerini başlap ulu muamalamyzda çenli hemmezetini halkara denanlar. Bunu bilen tüýsüremizden utlaýat janyňyz sag bolsun, biziň aramyzda elmidama ýüzüňizde gülüp dursun, eliňizden güllü bolsun. Yurdumyzy toy bayramlara öwüren şurial döwrewap gepleşikleri taýynap sizi ködürlemeklik giň şertleri mümkinçilikleri dördüp berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janyny sag ömürli uzak alyp barýan beýik tutumly işleri diňe üstünlikleri hemra bolmagyny tüýsürip ardy bolup siziň bilen hoşlaşýar. Hoş sag bolun. Sağ olun. Bye bye.
Bolly, oğlunu alıştırayn bu datları. Getirin ne vereyim. Bermeri. Hep vererim de men size. Bir var ya mı? Sen de